Production. Vlogs Production hazırlar. Sabret, ağır günlerim geçer gider. Sen yüreğin sevgiden dolu, Allah senin bahtını açar. Sabret, ağır günlerim geçer gider. Sevgini unutmasam dolunup evine gelir. Yaşın küçük, yoğun tırmanmış. Yönü yüreğim acı dolu, gözümde yaş. Bütün dünya karşı yali, yekece öldüm. Şunça oğlanım sana gerek yeke özü. Artık meçali, onu yekece sığdım. Can edinde alınıp uğur ya senin yüzün. Hem zat başka çıdı, 3 ay zor. Zorulun diyedi, pekmesin nazar. Bilgen, seni hem ekşiden gizleyen. İçinde günahsız yaşayış dörüye. Belki kevat bebeğine at gözleyen. Belki gözleri sana elleri ona mengzeye. Näme diýer maşgalangyny, savur sen ýeke boron sen galangyny. Gaýdyp söýmerin diýen, eger savur etdiňen hemmesi geçer gider. Ýalňyz dälmen, ýok mende gorky, tut elimi senem ýetirmez ýagty. Savur etme berjek gel indi eger savur etsen ynanyp hemmesi geçer gider. Ol gyzyny aglayar, ol gatty görüp gitdi. Oglunun agyr sözlerini oňa derman ýok. Derdini ýeňletmäne, oňa dözüp bolanok. Göz gerek seretmäne, ine daňatdy oýuny gyz. Umydyny baglap ol gyzaňa diýär ogluna salamlaşmak üçin bugün. Ýüregi küýsedi onu oň söýýänligi hak. Bütün gije gelmedi, ýöne oglun öýde ýok. Hiç kim jogap bermedi oň aýlaýan jaňyna. Keýpi gaçdy ol gyzyň, niredeke oň taý. Derrew eline jaň edýär ýöne oň elim öçük. Bütün gije keýpasyna ýatyp galdy ol içip. Göwüne hiç tat gelmedi anan ýaral oglunu. Dostlar evilen gidenler ýöne nämçün aýtmady. Ýöne şu wagt oglunun näme diýäni belli däl. Bütün gije şu sorag aýrylmady kelleden. Inne gün ýaşdy oglun dolanyp geldi öýe baglanypdyr akly. Şeytan gyzlaryň oýnuna özü jaň etdi gyza. Ol gyzym oňa begenmi? Ýöne bul begenjini bildirtmedi oglunu.